Assalamu alaikum, hormatly Gyzykly Kanalın agzalary we myhmanlary. Gyzykly Kanala hoş geldiniz. Bugün biz sizin bilen ören gyzykly epizodu tamaşa ederiz. Bugünkü videomuzda biz sizin bilen anha şeýle HUAWEI Band 7 adly saglyk ýagdaýymyzy ýygyrlaýan enjamyň serederiz. Görüşüňiz ýaly anha şeýle görünýär. Bu enjam nämeler etýär? Men size şu wagt giňden aydyp bererin. Gelin onu başlaýyn. Anha görüşüňiz ýaly ştaýda ultra thin diýip ýazýar. Yani ultra thin design. Ultra ince design automatic SpO2. SpO2 diýdigi yani kislorod sizin endamyňyzdaky yani bedenin içki organlaryňyzdaky yeterli derejede kislorodu barlygyny ýygyrlaýan monitoring edýär. Long battery life yani uzak ömürlük bataryasy hem bar. Ana şeýle Xitayda ýasalan bahasy $25, Amerikan dollarynda. Görüşüňiz ýaly 9.9 mm inçeligi. Soň AMOLED ekrany bar, 1.47 full view display. Soň bataryasının uzak ömürlük bataryasy ýüregiňiziň uruşuny monitoring edýär, yani ýygyrlaýar. Näme derece? So, scientific sleep tracking ve ilmi uykuňyzy ilmi derecede ýygyrlap durýar. Automatic SpO2 bu diýmek näme? Bu diýmek bolsa ol sizin organyňyzdaky yani sizin endamyňyzdaky kislorodu ölçýär. Näme derece kislorodun bardygyny. Hem de 96 dürli maşklar berilen başlarsınız. Fast charging var. Fast charging görüşüňiz ýaly çalt zaryat etmek. 5 ATM. Bu diýmek bolsa yani suwun aşaňdaky basyş. Görüşüňiz ýaly naşeýli zatlar var. Anha Xitayda ýasalan Bluetooth bilen Android telefonuňyza baglap bilýärsiňiz. Anha görüşüňiz ýaly şeýle başlarsınız. Şeýle ve bu taýda şeýle. Gelin biz bunu açıp içine seredelim. Näme var? Yapıştırıcı bilen goýup yapıştırılan. Näme üçin gerek zat? Täbi häzir şumat tums ıssywatyny saglyk derejeňizi yani saglyk ýagdaýyňyzy ýygyrlap durýar. Hem ardan hem gowdat, peýdal zat. Ana dostlar, butyny açdyk. Gelin seredelim içinde näme var. Ana görüşüňiz ýaly şeýle içinde saglyk ýagdaýyňyzy ýygyrlap durýan HUAWEI Band 7 diýip duran bir saat var. Arka tarafı şeýle ve gelini bunun beýleki zatlaryny emterdiň. Ana görüşüňiz ýaly bu taýda zaryat eder ýaly USB-C kabel var ve kitapçası var. Ana bolany. Başga da zat ýok. Böyle. Ne bulary? Kaptaly goýup gelini şunun ödüni bismillah diýip başlanyň. Ana görüşüňiz ýaly men şunu aýyrýarym. Şeýle aýyrdymy? Ana şeýle ekrany var. Ana görüşüňiz ýaly şeýle ekrany var. Gelini basyp görelim.
bataryasına taryat var mı yok mu bilem yok da. Anha görüşüngdäli şeýle HUAWEI diýip görkezýär. Anha Harmony OS diye Harmony Operational System. English diýeriz biz bunu. Okay. So pairing, scan or code download band aydyp. Ha. Bunun için telefonunuza ýörite prilajeniyesini yani application'ı download yani yüklep almak gerek. Sonundan bunu edip bolýar. Gelin onu download edip düzeliň. Anha dostlar görüşüňiz uploading, receiving diye yani update edilip durşwat. Täze bolanlar için täzeden başlamak için download yani yüklep almak gerekli zatları yüklep almak gerek. Gelin garaşalyň. 35% oldu şuat. Anha dostlar görüşüňiz şuat installing diye. Şu yüklenip alınan prilajeniyler şuat gurnulýar. Anha şuat installing tamamlandy. Anha görüşüňiz şeýle anha şeýle saat şuat 14:59 dogry wagty görkezýär. Şuat saat hakykatdan 14:59. Anha şu taýda görüp bilýäňiz 14:59 şuat. Anha ýa-da görüşüňiz workout yani maşklar, türlü hili maşklar. Workout records var, workout status, heart rate, ýüreg ölçeği, kislorod ölçeği, activity, uyku, health living, stress, breathing, aydyp adamma, notification, hawa maglumatyny aýdyp berýär. Stopwatch yani sekundamer, timer var, budilnigi var, flashlight hem var ya da fanary hem var. Find phone var ve settings yani nastroykasy var. Ana görüşüňiz $25 bahasy var. Xitayda ýasalan ýöne uzun ömürlük bataryasy var, internete baglanıp bilýäňiz. Şeýle bir gowy bir zat. Şu wagt mysal üçin görüşüňiz Xitayda 10 adym diýip görkezýär. Ana monitor ýetgeden bilýän ekeniňiz. Ana Xitayda da başga da bir topar zatlar var. Bataryasy şu wagt mysal üçin 71%. Başka näme? Ana şeýle zatlar var. No notification diye hiç hili şu wagt üýtgeçiklik ýok. Ana ýüregi ölçemek. Mysal üçin eliňe dakýan we ol seň ýüregiňi ölçep berýär. Enable automatic SP diye. Mysal üçin kislorody awtomatik ýol bilen we seň bedeniňizdäki kislorody ölçep durýan. Ana muzika. Ana görüşüňiz şeýle. Merhaba dostlar. Käbir nastroykalaryny dizmegim gerek. Şeýdip elimde dakan wagtymyzda gelin şunu men elime dakaýyn. Anha zadymlar şeýle. Şu taýda görýän bolsaňyz HUAWEI diýip ýazýar. Dostlar HUAWEI diýip ýazýar. Ve taýda öýle hem şeýle. Mysal üçin şu wagt ýüreg uruşy 92 saat şuat. Şumat. Okay.
Friday 14th July. Böyle. Ana şeyli adamlar bari o 25 Amerikan dollar. Şu üren gowy sağlık için peýdaly bir zatdyr. Esas zat hem sağlığınızı idarelap durar hem de bahasy arzan hem de batareýasy o da kuwatlyk gidýär şunu yani. Eşitmişime göre bir hepde bir yarım hepde bir zaryattan soň 2 ýyl zaryat etmäge gerek ýok. Gelin barlap görelim. Bolay da adamlar inha görüşüne däli şunkü videoda biz siziň bilen inha şeýle HUAWEI Smart Band de HUAWEI Band 7 adly sağlık ýagdaýymyzy iýdirleýiji enjamy tomaş etdik. Eger siz videonu halan bolsaňyz like koyun, agza bolun ve tesir edin. Siziň bilen indik videolarda görüşýänçek hoşça bolun.